Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ykbal pursatlaryň türli-türli. Azatlyk radiosynyň dünýäniň dürli ýerine isleýän, ýaşaýan, okaýan türkmenler baradaky Dünya Türkmenleri adly hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Hormatly radio dinleyijiler, gepleşigimiziň bugünkü temasy dolar çäklendirmesi we reaksiýalar. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň gaýatlarynyň en çemesi iş, okuw we ýaşamak maksady bilen dürli ýurtlara gitdiler. Olaryň aglawasynyň zähmet migrantlardan we studentlerden ibarat gaýdylýar. Eýse, ýurtda dolaryň satywy bilen baglanşykly girdilen çäklendirmeler daşary ýurtlarda işleýän Türkmenistanyň zähmet migrantlaryna we bilim alýan studentlere nähili täsir ýetirýär. Olar bu täze düzgüne nähili reaksiýa bildirýär. Şeýlede Türkmenistanyň girdilen dolar çäklendirmesi daşary ýurtlar bilen durmuşy baglary bolan maşgalalara nähili täsir ýetirýär. Azatlyk radiosy Dünya Türkmenleri gepleşiginiň inhaşy uňky sanyna Türkmenistanyň dolar gadagançylygynyň daşary ýurtlar bilen durmuşy baglary bolan haýatlaryna ýetirýän täsirini öňüpdirýär. Söhbetlerimiz Türkiýede ýaşaýan, işleýän, okaýan illeşlerimizden Gülbahar, Aýjan we Begenç daglar. Söhbetler hemmäňiz Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Salam. Gülbahar, ilki onu senden başlaýy. Senin häleşini Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasynda gatnap, söwda edýän kommersantlardan, täzirlerden, söwdegarlardan bu dolar gadagançylygy nähil täsir edýär size? Şu an näme diýjemem bilemem. Mene biz söwda gidip gelýär. Söwda gidip gelýänler üçin viza kart açylmaly diýerler. Viza kart diýeniňiz şu bank karty şeýlemi? O bank kart açylmaly diýer. O bank kartym hökümetde bir ýerde işleýär. Näçe aýlyk almaňyz puluň barada o getirilen stavka boýunça berilýär. Ondan soň her kemaly bilen o bank viza kartyny, kredit kartyny o hem ekşalny döwlet hökümetde işleýänligini görkezmeli. Hökümetde işleýän o Gülbahar, täzirler söwdegar. Hökümetde o işleýär. Ona şu wagt biz berden pulumuzy manadymyzy banka goýan ýagdaýymyzda. Daşary ýurtda pulumuzy çeken ýagdaýymyzda hem daşary ýurtdaky bank hem Türkmenistanyň içindäki öz bank bizden patent alýar. Mesela diyelim bizim $100 bize elimize gelýänçe $90 bolýar. Komissiýalarda tölek alýarlar, O şu arada hitden $10 hasarını kimden soramaly? Onu bu pul iýermeli zat etmeli bolsa, o mesela näil çödýäňiz? Bu haryt alýan ýa-da birine haryt sargan adamlaryňyza pul iýerjek bolsaňyz Western Union'un üstünden zatdan olar näil edýäňiz? Western Union'un puluny iýerbilýär. Ýöne senin hökümetin goýan narhy boýunça dolaryň bilen iýerbilýär. Sen manat bilen bermeli. Daşary ýurtda hökümetin bir bahasy boýunça pul albilýär. Döwletiň kesitlen narhy näme gatyp etmi? Ýa 3,5 manat hökümetin bahasy. Şu hökümetin bahasy şoňalyk dursa da 50 aňardan bärden 5 manatdan $1. Ýene de nähile moza biziň gibi söwda gidip gelýär. 5 manat üçin köselip bilen halka bolýar. Eger adallyk bize inanan adamlar ýyna pul uğraşjak bolsa, kösenç. Aňardan uğraşjak bolsa, kösenç. Her şekilde kösenýär sen. Bilemmi, çykyş ýoly nähili bolar? Näme ediljeğini bilemmi? Azanýanymyza 5 köpükdi bar, indi o köpümize almady elimizde. Bilemok. Hormatly radio dinleyijiler, mehriban doganlar, siz Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy dolar çäklendirmesi we reaksiýalar. Gepleşigimiziň mehmanlary Türkiýede ýaşaýan, okaýan, şeýlede Türkiýe bilen söwda täzirçilik edýän Türkmenistanyň illeşlerimiz Gülbahar, Aýjan we Begenç daglar. Onu söz nomotuny häzir student ýaşlarymyzyň wekili Begençe bereli. Begençine sen Türkiýede okap beren Türkmenistanyň studentlerden. Şu Türkmenistanda dolar çäklendirmesi studentlere nähili täsir etdi? Siziň araňyzda nähili reaksiýa döretdi? Şu arada maglumat berýäsiň Dünya Türkmenlerine. Öňden bäri ulahan aladalanma döredip gelýär. Aýda $1000 berme hem käýür studentleri ýetenokdy. Çünki her studentiniň okaýan bölüminiň bahalary tapawutly bolan soň öňden bäri aladalanma döredip gelýär. Indi häzir wagt dolar bermän ýatyrmandan soň biz gat haýran aldyk. Näme üçin beýle zatlar bolýar? Ýani kalgan ýerde kädik. Bu çäklendirmeden ziýan çeker adamlaryň sany en
ençeme köp, yani sanardan köp. Türkiýede okuyanlar we işleýänler we Ukrainada, Belarusyada okuyanlar, Ukrainada, Belarusyada okuyanlaryň meseleleri bizinkide hem kandyr diýip pikir etdim. Çünki olaryň okuw töleýleri we gündelik durmuş üçin gerekli pul, gündelik durmuş bizinkiden Türkiýeden has gymmat diýip bilýär bilişime görä. Ukrainada, Russiýada, Belarusyada okuyanlar diýjek bolýar. Her ayda olaryň suýan pullary bizinkiden has köp bolan olaryň problematy bizden hem köpdir diýip pikir etdim. Sökütdeşer, onu häzir şaýda söz nowatyny Aýjana bereli. Aýjan inha özüň ýaly Türkiýede işläp beren türkmenistanyň zähmet migrantlar bar. Köpsem özüň ýaly şol Türkiýede maşgalalarda öýlerde işleýän türkmenlerden. Indi siziň durmuşyňyzy gönümmel gyzyklandyrýan dogrullaryň gadagan edilmegi size nähil täsir etdi? Bize kıyın oldu. Şimdi biz bankadan koy veriyorduk pullarımızı. Oradan dolar alıyorlardı. Şimdi banka meselesi çıktı. Biz dolar iyi verdiğimizde orada manat veriyorlar onlara. Arzan bahadan alıyorlar. Indi komisantlarla iyi vermemiz. Ellen iyi verecek bolýaňyz adamlaryň üstüne şeýle mi? Olar pul alýar ondan äkidip beren üçin siziň puluňyzy. Olar alýarlar $100'a $3 alýarlar. Hormatly radio dinleyijiler, Mehriban doganlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy dolar çäklendirmesi we reaksiýalar. Gepleşigimiziň mehmanlary Türkiýede ýaşaýan, okuyan, şeýlede Türkiýe bilen sowda terjihçilik edýän Türkmenistanyň illeşlerimiz Gülbahar, Aýjan we Begenç daglar. Sökütdeşer, meni näme etmenler çözülmeli bu mesele? Edilädir Türkiýede iş we lapasada okuwynyň gapdalyndan okuwmada da ullahan täsir etjek ýa-da iş tapdyrýarmy gözleýän dedi Begenç? İş o diýene tapdyrdan ok, ýa-da gaty az pul bilen tapdyrdy ýa. O da hem kime tapdyrdan ok da. Onuň sul kart üstü bilen iyi veriljek diýilen meselede İngilizce wagtda çözüläýse gowy boljak, çünki häzirden maşgalalaryndan pul aljak bolup gören okuwçylar, studentler gatkan, onsoň aňardan iyi ören manadyny hökümetiň bellen bahasy bilen berjekleri belli mi? Şonda da bilen aladalanmalarymız bar. Belki has gymmaty satyljak, Garabadan bahasyndan, haýsy bahadan satyljak. Şolam aladalanma döreklerinde. Mesela bir bank var, başka bank yok. Bir kart var. Başka küçük bank yok. Berde kıyalak ya da daşarı yurttak kıyalak. Onun neşten bank yok. Bir bank var. Türkmen bank. Sen şuna bağlısın. Başka yer bağlısın. Diyelim ki Türkiye'ye gittin, Orfa'ya gittin. Tafalcık, nirek gittin. Şurada banktan elindeki Türkmen kartın ile bunu çekivilyen. Öyle. Ona 1% var. Komisyon alıyorlar. Hem bankadan çekip biliyor mu ama onu? Şunyalık diyorlar. Ne açı doğru onun bizden bilemiyoruz. Daşarı yurttak çekiveye görüyoruz. Ne sevda kaçağım olsan ne. Hem bankalar şu yoktur kartların. Ne diyen bizimkiler maliyalar. Ne mi deyseler he o deyip şuna ınanıp şonuyla gezip görürler. Daşarı yurttak çekilen puldan senden % alınandan hem havari yok bizimkiler. Şunyalık. O sökütdeşler Gülbahar, Aýjan, Begenç jemläliň onu sökütdeşimizi, gepleşigimizi mundan soň şu dolar çäklendirmesi daşary ýurtlardaky işleýän, okuyan, ýaşaýanlara oňoýly ýagdaýa getiriler ýaly, şolara kän ziýan bermedi ýaly näme etmeli? Şuň çykalgasy nirde? Hawa? Ruhat etseniz men bir zat goşmak isleýän. Hawa Visa, Mastercard ýaly halkara pul transfer edici ulgamda wagtda içinde geçmen gelmegimize hiç sebäp bolup bilmez. Hokman biz krizise garşmaly däldik. Yani men talip hokmunda aýdyp bilýäsini. Öň geçilmeli diýen, ha Begenç? Hawa bir ýandan geçirilmeli. Bu sistemalar halkara daşary ýurtlarda ençe ýyllardan beri dowam edip gelýän eken. Biz daşary ýurtda çykanymyzdan soň bulardan habardar olduk. Bu sistema biz has öňden geçip has boldy. Türkmenistanda maşgalamyzyň ýurdun içindäki inflasiýadan çeken ýany bir tarafa we häzirki döwürde pul transfer etmek üçin ullakan goşa diýen çekýär. Hawa onu Aýjan näme etmeli, nähil çykalga tapmaly? Sen pikiriňe görä çykalga nirde näme etmeli? Benim fikrim granitsaları açmalı, 3 ayda gidip gelmeli, giriş çıkışı ansatlaştırmalı, halkının yağdayını goğulaştırmalı, halkını düşünmeli. Hawa Gülbahar, ondan sen jemläp goýbar şuň gepleşigimizi. Nähil çykalga tapmaly? Çykalga men fikirimçe görä ýanky ýoldaşlarymyzyň diýişýärler, granitsalar açylsa, serhetlerimiz, biziň daşary ýurtda ýaşaýanlarymyz, işleýänlerimiz ýurduna arkaň gelip gitse, biziň ekonomiýamyz hem goýulaşar. Daşary ýurtda işleýänler ýurduna puldaşar. Ýurduna puldaşyr için hökümetimizden birazcık ayağa kalkar. Şuna birazcık bizim daşary ýurtdaky adamlarymyza kömek edip, birazcık elimizden tutsalar, bizim ýurdumyzdan galyp gider. Adamlarymyzdan ýol alar. Gülbahar, Aýjan, Begenç, sen sag bol. Azatlyk Radiosynyň şuňky gepleşigine gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Size köp sag bolun. Sağ olun. Toýuňyza
Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri